Balkan vilayetinin Ağzybir hem Dehmeseýör ýaşaýjylary täze 2026-njy ýyly Garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan Bedew watly Atmurady mekany ýylyny ýokary hukumatlikde ýedi watamyda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyda hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdanymyzy wepadanyk duýgusy bilen garşyladylar. Olar hormatly prezidentimiziň täze ýyl bayramy münasibetli Türkmen halkyna meherlik utlagyny çeksiz hoşaýlyk bilen tüýsürekden alkışladylar. Vilayet merkezi Balkanawa şäheriniň baş baýdak meýdançysynda döwlet baýdagymyň alasmana garlanmagy täze ýylyň dawarlarynyň başlanmagyna bagdalyk berdi. Balkan vilayet we Balkanawa şäher häkimlikleriniň Dinanlar birleşiginiň vilayet bölüminiň jemgyýetçilik gurumlarynyň birlikde oran dawaratyna çykyş edenler bir ýygnananlary täze 2026-njy Garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan Bedew watly Atmurady mekany ýyly bilen meherlik utladylar. Şeýlede halkymyz üçin amala asyrýan beýik işler üçin Gahrman Arkadamyda hemde Arkadaly Gahrman Serdanymyza alkyş sözlerini aýtdylar. Bayramçylyk dawaratyna welaýatyň bagşa sadanlarynyň, ustad aýdymçylarynyň, welaýat ýürüýte sunwat mektebiniň talip ýaşlarynyň täze ile başlan aýdym saada çykyşlary hasa täsirli şowkuny boldy. Olaryň ýerini ýitirmeklerine ýanglanan döwrebap aýdym saadlary Garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan Bedew watly Atmurady mekany ýyly adyna eýi bolan täze ýylyň ilkinji gününi pek ümit arzuwlar bilen garşylan Balkany iýleşlemede bimeşe ruhy lezzet paýlady. Aýdymçylaryň joşkuny çykyşlary döwletli döwrany Bagtyar zamanamyzyň täze ýyl bayramynyň wasfy bolup ýanglandy. Vilayatyň ähli etrapdyr şäherlerine geçirilen dawarlaram baýmany mazmuna bimeşe ähmete eýe boldy. Nurlandyryp äylemi täze ýyl geldi diýen atlan geçirilen bayramçylyk dawarlarynyň başynda geçen ýylda gazanylan zähmet üstünlikleri Garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan Bedew watly Atmurady mekany ýylyny amala aşyrmaly işler dogrusyna söhbet edildi. Täze ýyl bayramçylaryna mahsus ehinde bezilen sahnalarda aýdym saada çykyşlara giň orun berildi. Çykyşlaryň mazmuny we esasy ýörelgesi täze ýyl bayramçylygy bilen berk baglanşyk boldy. Täze ýyl bayramynyň bu sonşy dawarlary Balkan vilayatynyň ähli ýerlerine uly şatlyk şowkuny eýsilmez bu sonşy eýe boldy.